Essalawmaleýkim gadyrly dostlar we tanyş bilişler dünýäň haýsy künjeginde ýaşaýan bolsaňyz men bu gün öz şahsy pikirlerimi siz bilen bölüşeýin diýdim. O-da esasy birinjisinden siziň soragyňyza jogap bermek. Dürli ýerlerden habarlaşyp sorag berýärler Kanada nähili iş bilen ýa okymana baryp boljak ýa ýaşamak üçin baryp boljak diýip soraýarlar. Men öz şahsy pikirlerimi aýdaýyn, men öz bilýän zatlarymy aýdaýyn size, ondan soň siziň özüňiz özüňiz biçip özüňiz kesersiňiz. Türkmençilikde aýdylýar, ýedi ölçäp bir kes kessin diýýär. Ýa kesmeli diýilýär. Şoň üçin birinjisinde Kanada ýa başga ýurtlara meň öz şahsy pikirim boýunça turist ýagdaýyndan gidip bolýar. Turist ýagdaýyna gitmek üçin ýa barmak üçin Şengen ýurtlaryň birine girip çykmaly bolýar. Indi Şengen diýip Ýewropa ýurtlarynyň birine, ta Germaniýa bolsun ýa Şwesiýa bolsun ýa-da dürli-dürli ýurtlar bolsun. Şol ýurtlara girip çykmaly ýa girip çykandan soň şol peçat seň pasportyňda bar bolsa Kanadaň ilçihanasy ýa konsulstwosy indi tapawuty ýok Türkiýede ýerleşen bolsun Ukrainda ýa Minskde ýa-da däme Moskwada ýa-da Taşkentde Täjikistanda ýa Özbegistanda haýsy ýurtda ýerleşen bolsa tapawuty ýok Şoňa ýüz tutup bilýäňiz, men turist ýagdaýy bilen men Kanada gitjek, şuny ýaly şuny ýaly ýagdaý bilen, ozam olarda aýtýarlar, ýagny şu pasportyňy görüp şen şengen ýurda girip çykdyňyzmy, ony görýär, ondan soň näçe wagtlyk, indi mysal üçin eşidişime görä, bilşime görä 90 gün diýýär, indi üç aý bolýar. Üç aý rugsat berýärler, şo üç aýda senden arkaýyn sen Kanadaň haýsy welaýatyna aýlanaýyn diýseňiz, aýlanyp bilýäňiz, görmeli ýerlerini görüp bilýäňiz, okuw jaýlaryny, okuw ýagdaýlaryny bilip bilýäňiz, iş bolsa iş ýagdaýlaryny bilip bilýäňiz, ýakynyň bilen tanyş bolup tanyş bolup bilýäňiz. Ýakyny bilen. Ondanam esasy zatlar şol her bir informasiýa, her bir ýagdaý her bir ýurduň öz ilçihanasynda ýa-da medeniýet neme bölüminde Şo ýerleşdiren. Nähili okuwa baryp bolýar, nähili işläp bolýar, nähili gezelenje baryp bolýar, nähili ýaşap bolýar, ýa nähili bosgun bolup bolýar, nämäň esasynda bosgun bolup bolýar. Bosgun diýýänim şo ýurtda neme ýaşamak. Mysal üçin meň özüm. Meň özüm Türkmensährada doglan bolsam Türkmensähra baryp bilemak. Ozem ikinji ýurdum Türkmenistan bolamada Türkmenistandanam çykamyň sebäbi Öz bilşiňiz ýaly, türkmen graždanlygyny berilmedi. Şoň esasyndan hem çykdym. Şoňa-da sebäbim bardy. Birleşen Halkara Guramasyna ýüzlenipdim. Birki ýyllap ugruna gezdim. Ondan soň OBSE-ä ýazdym, ugruna düşdüm. Şonda-da ozam o-da bolmady. Bolman ýagdaýda menem bir biriniň üsti bilen Ženewa ýörite faks ugratdym. Biziň ýagdaýymyz şuň ýaly. Mysal üçin, men graždanlyga bir berenoklar, ýurtdan çykmagyna rugsat berenoklar, iş ýagdaýym hem şuň ýaly ýagdaý. Maňa rugsat beriň üçünji ýurdumy üçünji ýurda gitmek üçin diýip. Sebäbi ol konstitusiýada bar, kanunda bar. Meň hakym bar, birinji ýurtda indi ýaşap bilmesem, indi türkmen Eýranda men janym howpda etdi. Şu dürli sebäpler bilen ondan soň men ikinji ýurda çykdym, Türkmenistana. Türkmenistanyň üsti bilenem ýaňky Birleşen Halkaraň üsti bilen ýaňky üçünji ýurdy saýlaman hakym bar. Özüm şo ýagdaýlar bilen men kynçylyk çekmeseň rähetini görmeýän. Kynçylyklar çekdim. Dürli ýagdaýda menden hiç zada gizgämagam, zadam edemok. Şo wagtam näme Žitnikowdan çagyrdylar ýörite bir neme howpsuz komitetden näçe gezek çagyrdylar. General prokuraturadan çagyrdylar. Şeýle şeýle diýip. Menem esasy hemme zatlary aýtýartym. Indi men Türkmenistanda hukugym bar. Graždanlyk almak üçin, raýatlyk almak üçin ýa watandaşlyk almak üçin, onuň sebäbi ine men işläp ýören bolsam, maşgalam şu taýdan bolsa, oglan-uşagym şu taýdan bolsa, ondan türkmen dilini bilýän bolsam, konstitusiýa esasynda siz bermän hakyňyz bar, indi berilmede aýyby ýok. Men onuň üçinem öýke kine edip ýöremok, ýa-da ony her gezek dilime dolap ýöremok, ýöne umuman bu taýda aýtjak bolýan zadym, size ýol görkezjek bolýan, dogry ýollary ertir-gün, ertir-gün öz ýurduňyzda barar ýaly, haý, tapawuty ýok. Sen indi Iranda ýaşap ýörüň Türkmen sährada ýa-da dämi Türkiýede ýaşap ýörüňmi ýa-da Owganystanda ýaşap ýörüňmi ýa-da Türkmenistanda ýaşap ýörüňmi ýa Täjikistanda ýaşap ýörüňmi ýa Özbegistanda ýaşap ýörüňmi Tabat ýok haýsy dünýäň künjeginde ýaşan bolsaň şo dürli dürli kada kanunlar bar şo kada kanunlara görä siz esasy çözüp bilýäňiz. Indi şo aýdyşym ýaly ýagny şo turist ýagdaýy diýdim. Turist ýagdaýy bilen şon ýaly, ondan hem bankda diýýär palança puluňy goýmaly diýýär, pul durmaly diýýär, sebäbi oň sebäbi bar. Sebäbi käbirler turist bolup gelýärler, ýa kakasyny ejesini çagyrýarlar, bärde ýaşap ýörerler, ýa başga birini çagyrýarlar, ol gelenden soň yzyna gidesi gelenok. Sebäbi bärde ýeňillikler köp. Adam hukugyna seretýärler, aýal maşgalalara has seretýärler, çagalara seredilýär. Ondan soň Okyjak bolsa okuw ýagdaýdan kömek edilýär, işlejek bolsa iş ýagdaýdan kömek edilýär, haýsy işde iş iş işläýin diýse. Ondan soň umuman aýtjak bolýan zadym döwlet adam üçin diýseň diýseň bolýar. Kemçilikleri bar, ýok diýip biljek o zatlary men ýygşyryp diňe gowy tarapyny aýdyp biljek ýok, onam aýdyp onam aýdyp bolsaň bolýar. Aýtsaň bolýar dürli dürli ýagdaýda. O-da öz ýagdaýynda. Onda aýtjak bolsam men bi Özara gepleşigim, öz pikirim. Ony iki sagat, üç sagada çeker. O-da siziň pikir etýän kelläňizi agyrtsa gerek. O men siziň kelläňizi agyrtmak üçin bu pikirlerimi siz bilen bölüşemak. Şo turist ýagdaýy. Onam şo ýank gelenler yzyna gidesi gelenaklar. Yzyna gidesi gelenaklar, sebäbi ýaňky ýaşulylar o zat bolsa indi ejesi dädesi pensiýa ýetemedi, bärde pensiýa berýärler. Sen pylan ýerde işlediň ýa işlemediň gürrüň onda däl. Gürrüň sen şu aýagyňy şu toprakda goýup dursuň seň şoň ýaşyňa bagly. Ýa şolara awtomatçiski graždanlyk berilýär. Indi üç ýylda geçenden soň arza ýazandan soň şoň ýaly. Üç ýyldan soň näme üç ýyldan soň arza ýazýaň graždanlyk üçin şoň ýaly. Şoň aralygynda saňa wid na žitelstwo berilýär. Wid na žitelstwo bizde PR kart diýýärler. Green kart Amerikada diýýärler. Şondan köplenç aýtýarlar sizde green kart ýagdaýy nähili diýip, bizde green kart däl-de PR kart. Onam diýýän şu gelen wagtyň aýagyňy goýaňdan şu wagtda seniň adyň familiýaň hemme dokumentlerini sazlaşdyrýaň şonda berýärler. Saňa tapawuty ýok. Eger sen student bolsaň ýa-da dämi başga-da işlejek bolsaň ýa gazan hemişelik gelen bolsaň onda bagly nähili ýagdaýda bilen sen gelip dursaň şoň esasynda saňa şony berýärler. Indi refugee ýagdaýy aýratyn o ýagdaý aýratyn. Ony esasynda soň geleňizde aýagyňyzdan soň aýagyňy goýaňyzdan bu topraga Ondan soň ondan köp zatlar öwrenersiňizem, bilersiňizem. Belki, sizem başga dogan-garyndaşlarymyz zatlarymyza şu ýagdaýlary öwredersiňiz. Hä, şu işlejek bolsaň şu ýagdaý, okajak bolsaň şu ýagdaý, galjak bolsaň şu ýagdaý, öwrüp barjak bolsaň ýurda şu ýagdaý, ýa-da maýa toplajak bolsaň, maýa goýjak bolsaň şu taýda, şu ýurtda aýtjak aýtjak bolýan zadym Kanadada maýa nähili ýagdaýda goýup bolýar, nähili şo pullaryňy işledip bolýar, o ýagdaý bilen nähili söwda uly işlerini edip bolýar. Tejaret diýilýär, ýa tejary iş, täjirlik, täjirligem diýilýär, dürli dilde, o ýagdaýlarda şoň ýaly. Ondanam başga ýagdaý, ýaňky aýdyp geçişim ýaly, bosgun. Bosgun diýmek, mejbur ýagdaýda ýurtdan çykmak, özüm bosgun diýilýär bizde türkmen dilinde. Ýurdy mejburlyk ýagdaýda terk etmek. Mahajiret diýilýär, muhajir diýilýär. Onsoň Başga ýagdaýy, ýaňky okuw ýagdaýy hem şeýle. Okuw ýagdaýy hem şolarda ýazygly. Nähili okyjak bolsaň, nähili-nähili dokumentler gerek şol ýurtlarda bar. Indi hökmän Kanada diýip duramak men. Meň pikirim, şahsy pikirim size aýtmak, ol şi siz okysaňyz, ylym alsaňyz, bilim alsaňyz, işleseňiz, gazanç etseňiz, özüňize peýda. Özüňiz üçin aýtýan. Maňa bärde bir köp peýda ýok. Ondanam şu zady hem goşaýyn, bir biri dokumentini düzeltjek bolýan ýa bary çakylyk hat düzeltjek bolýan palan pimizan diýse, meň öz şahsy pikirim boýunça öňe mümkin belläp geçendirin, aýt, neme etmäň, pul bermäň. Özüňiz dokumentiň ugruna düşüň, dokument zatlaryňyzyň haýsy ugrundan bolsa-da tabşyryberiň. Ýagny şol bir dokument ýa-da näçe dokument näçe ýurda tapawuty ýok. Ahyrda birine indi ýaňky ýaňky bolşy ýaly green kart üçin goýulýar. Ýa neme, ýa-da PR kart üçin goýulýar, ýa okuýmak üçin ýeňillikler goýulýar. Dürli-dürli şu ýagdaýlar bar, şu informasiýalary siz indi Türkiýede bolsa türk dilinde okap bilýäňiz, şo biziň konsulstwo tarapymyzdan, ilçihanamyzyň üsti bilen arkaýyn saýda saýdyna we bagyna girip bilýäňiz. Ýa-da dem daşary ýurtda bolsaňyz şon ýaly ýene ýagdaýda şo ýurtlarda şol ýurtlara ýagdaýyna girip bilýäňiz. Siziň eneňiziň, ataňyzyň pikiri sizi okutmak, Sizi ýaşaýyşda durmuşda gowy günleri geçirmek, gelejekde sizem nesip etse bir nesil sizem nesip etse inşallah toý bolmaly şoň üçin hem men şu suraty saýlap aldym. Biziň ýaş gyzlarymyz şadyýançylykda indi men görýän bu ýagdaýda şeýle okuw gutaran bolmaly indi onunjy klasy ýa indiki zat medalam bar. Şadyýan ýagdaýda däme türkmen gyzlarymyz şuny ýaly şatlyk etdi. Mydam siziň gapyňyzda-da şuny ýaly toý bolsun. Mydam toý diýip geleýliň, toý diýip baraýlyň, gerek biregi toýa çagyraýlyň. Ýurdumyzda hiç haçan ýas bolmasyn. Ýagşy dilegde bolaýly. Ýagşy din, ýagşy dileg ýarym döwlet diýipdirler. Ogluny öýerjekler bardyr, gyzyny durmuşa çykarjaklar bardyr. Onsoň okuwyny gutaryp bärde ýurt, ýurduna baryp, diplom toýuny etjek bardyr. Bizlerde toý köp, diplom toýy, onsoň Watan gulluk gutaranda toýy, ondan soň döwletiň resmi, resmi toýlary bar. Garaşsyzlyk, Bitaraplyk, Özbaşdaklyk, ondan soň Täze ýyl, Nowruz baýramy, indi Oraza baýramy, Gurbanlyk baýramy, Haly baýramy, Gawun baýramy, dürli-dürli baýramlar bar. Baýramlarymyz köp. Şu şonuň ýaly baýramlarymyz köp bolsa-da has gowy. Ýa şu baýramçylyklarda näme bolýar ýagdaýlar? Ýaşlar zatlar ýa dogan-garyndaşlar birek-birege baryş-gelşi bar. Birek-birek bilen barýarlar, birek-biregi gutlaýarlar, birek-biregi görüp bilmeýän ýa-da şu iş bilen başagaý bolanda zat etýärler. Şol baýramçylyk bilen bahanasy bilen görýärler. Mysal üçin Oraza baýramçylygy. Oraza gutarýar, roza diýýärler, ýa Oraza diýýäs. Şol gutarýar, gutarandan soň dämi Oraza baýramy tutulýar. Şoň bahanasy bilen birek-biregi görýär. Başga wagtlar görmek aňsadam däl. Sebäbi her kim iş bilen başagaý. Şu taýda-da şeýle. Her kim iş bilen başagaý. Erte gidip agşam gelýär. Ondan toýa gelseň doýup gel, toý köneň geýip gel diýýär. Ine men şu taýda size bir zat bilen tanyş edesim gelýär. Ine men şuny özüm şu taýda ýörite türkmen sähradan ýörite getirtdim şuny, ibertdim. Ine özüňiz görüň. Nesip etse toýlarda zatlarda ýaňy Londonda geçen geçen ýyl dostuň ogly öýlenende şuny dakdyk. Ýaňky maşyn toýuna. O maşyn toýuna ýaňky men baramda Türkmenistanda dogan gardaşlaryň zatlaryny göremde, şonda şo aňyrda bir toý belläpdirler, şony bir göreýli diýip eşidipdirler. Bolýar diýip şo toýy ýaňky meň wideomda-da bar, DVD nemämde, ýutublamda. Şonda-da görünýär. Şu taýda-da ýazylgy, Ilim-günüm bolmasa, aýym-günüm dogmasyn. Dost-ýarym gelmese, ýa deň-duşum gelmese diýilýär. Hergiz toýum bolmasyn. Kejebäni çekmäne ak maýa gerek diýilýär. Bolýa. Biz mydam ýagşy niýetde gezýäs türkmenler. Mydam toýda, tomaşada, zatda, birek-birekde duşmakda, birek-birekde görmekde. Şuny ýaly ýagdaýda bolaýdy birek-birekde. Indi has ýakyndan görkezeýin size. Hawa. Hawa. Maňlaýyňyza degirýän bardyr, maňlaýyňyza degiriň bu türkmençilik. Indi bir zat ýadyma düşdi, onam aýdyp bereýin. Aşgabatda ýaşap ýörkäm, Suhan dostumyz, ýagny uniwersitetde okap ýören wagtymyz Suhan dostumyz öýlenipdi. Öýlenende ýagny Gowdamberde ýaşaýar, otam ejesi, kakasy toýa çagyrdy. Äý, Gylyç gaýrat etdi, toýa gelsene, şeýle-şeýle zat diýip, äý, menem bolýar diýdim. Toýa bardyk, zat etdik, indi neme, Suhanyň ejesi Daşoguz tarapdan, onsoň kakasy bolsa aşgabatly ýerli halk. Ondan indi bir wagt student bolandyrlar, okandyrlar, birek-birek bilen tanyş bolandyrlar, arasynda näme söýgi başlandyr ýaşlykda. Şeýdibem durmuş gurandyrlar, onsoň soň nesil örünýär, oglan-uşak, oglan-uşaklary önüp ösýär. Ondan soňam toý etmeli bolýarlar. Ondan şonda öz indi bir tiz ysnyşypdyk, aragatnaşygymyz diýseň gowupdy. Ondan häzirem gowy Hudaýa şükür gowudy diýýänim. Ýaňky Suhan pahyr boldy, irräk aradan çykdy ol, o-da bir kesel tapynyp, sowuklamadan böwregini sowgalypdyr, ýatan ýeri ýagty bolsun, mydamam ýatlaýan. Ýaňky baramda-da ýörite bardym şolaryň öýlerine. Ýörite kakasyny, ejesini görüp gaýtdym, doganlaryny görüp gaýtdym. Ondan şol ýaňky aýtjak bolýan zadym, toýa baranda zadynda ýaňky indi gelin aljak bolsaň, Gelin aljak bolan zatlaryň aňry bärini bizde-de bar-da, indi türkmen sährada-da bar, şol türkmen Owganystan türkmen doganlarymyzda-da bar. Başga dünýede haýsy türkmenler nirde ýerleşen bolsa-da türkmen doganlarymyzda bar şol. Ine şolaryň bukjasyny aňry bärisine alyp gaýtjak bolsaň, hökmän şolaryň ýanyndaky doganjyklaryna ýa zatlara, ýakyn garyndaşlaryna puljagaz bir zat çykyp bermeli, teňňelik, şeýle asym alyp gaýtmaly. Indi biz şony alyp gaýtjak bolup otyrys. Alyp gaýtjak bolsak, indi alyp gaýtjak bolýas, indi gelne beýdip şeýtdäm pul berip zat berip tam çykardyk, gelne çykdy. Onuň zatlaryny em etýäs, alyp gaýtjak bolýas, i berenaklar. Aý pul berýäs, az az görýärler. Ýene pul berýäň, ýene az görýärler. Aý bolmady, men aýtdym şuň pikirlerini başga zada güýme diýdim. Bir neme diýip, ýaňky o gyzyň zatyny pikire güýme diýdim, men bolsa özüm başga işe deý diýdim. Eýýäm şuň bukjalaryny zatdan alakanda aýnany öňüne açyk goýupdym, aýnadan çykdym, sypba. Zypba çykdym da etdim-de aldym, aňyrdanam görsün, daýzam daň görüp oturanmyş, gelnejem daň görüpdirler. Aý, gyljyň bary bolsun, towakgylçy diýdi, şuna oňardyň sen diýdi. Gel almana seň bilen gidäm almyş gitdem sen diýdi. Gelimiz-ä gapdan çykardyň-a, aňry-bärisiniň bukja zatlarynam. Aýnadan çykardyň, penjareden çykardyň diýip, şo ýatlamalar bar. Ýaňky baranda-da şony ýatladylar. Aý, hawa-da, durmuş, durmuşda her tüýsli bolup bilýär. Mydam toý bolsun, tomaşa bolsun, şatlyk bolsun. Iň kyn günlerimizden şu toý ýalak geçsin. Ýagşyda ýagşy arzuwda bolaýly, ýagşy dilegde bolaýly. Nirde okap ýören bolsaňyz, nirde işläp ýören bolsaňyz, nirde gazanç edip ýören bolsaňyz, bir häzirki ýagdaý kynçylykdyr döwür diýip tutmaň, bir wagtynça zatdyr, wagtynça geçer. Men düýn-öňňin habarlary diňläp otyryn, mydamam diňleýän habarlary. Türkmenistan bilen Orsýetiň arasynda gaz aragatnaşygy bolupdyr, dogoworlary, dogowor diýilýär orsça, ýazylypdyr. Ýagny öň 2018-nji ýylda bu zatlary taýýarlyk görüp ýatdylar, indi 2019-da şoňa gol çekişipdirler. Nesip etse Türkmenistanyň gazy indi ýene Orsýete gidip, Orsýetden hem nesip etse Türkmenistana gerek zatlaryny ibererler, alarlar, pul alarlar. Şo-da ýene Türkmenistanyň öz territoriýasynda, öz topragyna siňer. Aýtjak bolýan zadym, hemişe ýagşy niýetde bolaýlyň. Inşallah beýdip durman hemme zat hem düzeler. Wiza ýagdaýy mysal üçin men Türkmenistana barmak ýaňky on günlük turistleriň ýagdaýy bilen indi baryp bolýar otap ýa çakylyk hat bilen bir aýlyk ýa üç aýlyk ýa alty aýlyk o ýagdaýlar indi aýratyn gürrüň indi ýönekeý şeýle wiza aeroportda bermek üçin häzir berenaklar o ýagdaýlar ýöne Ozbekistan berip otyr şol wizasyny aeroportyna barsaň ýa ilçihanasyna barsaň ýa-da onlaýn ýa internetden alyp bolýar Gazagystanda şeýle, Azerbaýjanda şeýle, başga goňşy ýurtlarynda şoň ýaly. Inşallah-da Türkmenistanda şo ýagdaý dörär. Indi öz bilşiňiz ýalak, indi Türkiýede ýaşap ýören bolsaňyz, Türkiýe döwleti şol turistleň üsti bilen gazanç edip ýör, ekonomiýasyny aýlap ýör. Turistler köp ýurtdan barýar şoňa, Orsýetden barýar, dünýäň haýsy künjeginden aýtsaň Türkiýä barýarlar. Türkiýäňem gezmeli owadan ýerleri bar. Olam şol hem öz öz samolýoty diýjek bolýan. Ýa öz aeroporty nemesi aeroplan ýa-da uçar teýýarasy, uçurgasy ýa gämi howasy gämi howasy diýip aýtýarlar täze edebiýatda dil edebiýatynda. Şol Türkiýäň özüniňki bar. Indi meniň özüm şu taýdan gidemde Türkiýäň samolýotyna ýa teýýarasyna ýa howa gämisine münýän. Ol döwlete köp peýdaly. Ondan şeýdibem dämi Türkmenistana baramda şoň ýaly. Aýtjak bolýan zadym Hytaýda Türkmenistan hem inşallah ata watanymyz ilimiz günümiz mydam abat bolsun parahatçylykda bolsun o-da şuň ýaly turist ýagdaýlary açar turistler köp gelip başlarlar o turistlerde girdeji girer belki uly nemeler bar maýa goýýanlar bar indi zawod açýarlar fabrik açýarlar Neme, oba hojalyk dikeltýärler, maldarçylyga seredilýär. Zat ýa, belki şoň ýaly bütin dünýäň künjeginden ýaňky maýalary açyp, Türkmenistan döwletimizem rugsat berip şoňa ýagdaýda, ozem köp adamlara iş ýagdaýy döresin. Indi şony mysal üçin Dobeý Dobeý diýýäňiz, indi Dobeý ýa-da dämi Kuweýt diýilýär, ýa arap ýurtlar nämäň esasynda arap ýurtlary boldular? Dogry bir nefti bar, gazy bar, pagtasy bar, baýçylyklary bar. Emma o baýçylyklary ulanmasaň, döwlet daşdaky ýurtlar bilen dogry aragatnaşykda bolmasaň, diplomatik aragatnaşykda bolmasaň, söwda aragatnaşykda bolmasaň, syýasy aragatnaşykda bolmasaň, ol Dubaýam Dubaý bolup bilmeýär, Arabystan Saudiýam Arabystan Saudiýa bolup bilmeýär, arap ýurtlaram arap ýurtlary bolup bilmeýär. Şol döwlet daşdaky ýurtlar bilen doganlyk aragatnaşygy bolansoň, şonuň ýaly şolara siziň islemeseň täsir edipdir. Gelejekde-de pikir edýän täsir eder. Ol özüň bir öz Saparmyrat Ataýewiç ýatlasym gelýär, ýatan ýeri ýagty bolsun. Öň baryp gaýdanda Arabystan Saudiýa ýa arap ýurtlara zatlara diýseň bir şo mramorly owadan owadanlapdyrlar diýseň bag-bakja köçeler zatlary. Öň şolarda kanalam ýokdy. Dogry bir gyna gös-göni aýtmaly bolýan dogry bir hajathanalaram ýokdy. Dogry bir jaýlaram ýokdy. Şol hemme zat şu neftiň, gazyň, pagtaň şo baýlygyň üsti bilen daşary ýurtdakylar şo ýurda maýa goýumyň sebäbini indi özleri ondan bäri näme edip dünýede iň gymmat maşynlary alyp ýörler, iň gymmat jaýlary alyp ýörler, iň gymmat ýaşaýyşda ýaşap ýörler, iň gymmat hotellerde baranda ýerleşýärler. Biz ondan aýtsaň öňki biziň öňki režimizde, şaň döwründe, şaň döwründe biziň pulumyzyň nähili güýji bardy. Ýa-da SSR döwrüni aýdaýly, Sowetskiý Soýuz döwründe puluň nähili güýji bardy? Şo nähili şo saklaýar puluň güýjüni? Şo ýurtda ekonomiýanyň ösenini görkezýär. Adamlar birek-birek bilen nähili mylakatlaşdy, sylagly, hormatly zatly, şo puluň güýjüni görkezýär. Bir ekonomiýany zady, bir zady şo bahada saklaýarlar. Meň özüm şol şaýat, şu SSR döwründe bat Moskawany, hat Moskwa diýen döwlet daşyny nirä Sowetskiý Soýuzyň nirä haýsy künjegini tutup gör, spiçka ýa kükürt, kükürt çöpi. Şu taýda-da bir köpdi şo wagtlar. Baryp dämi Daşoguzyň Oktýabryndan tut ýa Sekizinji martyny tut, ýa Aşyr aýdyny tut, niräni tut, Türkmenistanyň haýsy künjegini ýa Sowetskiý Soýuzyň haýsy künjegini şu taýda-da bir köpdi. Görýäňmi, şo bahan şeýdip saklaýardylar. Ondanam bir köpe şeýle, ondanam bir ýagdaý bar gelin magazinçi şo döwürde ýalňyşyp, ýalňyşyp diýeli indi bileşan diýmäli, ýalňyşyp bir köpük artykmaç alasa, şoň üç aý türmesi bardy. Bolýa, şo üç aý türme diýip türme terbiýelemeýärler, zat etmeýär weli, şo türme indi mysal üçin Kanadadaň özi şony ýaly iş edeni zat edeni jerime etýärler. Oň jerimesi agyr bolýar. Ýa işden boşatýarlar, işden neme etýärler. Biz o zatlary öwren öwrenmeli diýjek bolýan zadym. O urmak bilen, ýençmek bilen, döwmek bilen, türmä basmak bilen, öldürmek bilen iliň oglan-uşagyň zadyny bir hökümet etjek diýip Ol o dogry ýol dälka diýip düşünýän. Meň bu ýene şahsy pikirim. O iň gowusy jerime etmek, ýa agyr jerime etmek. Şol jerimänem nirden töleýär şol? Şu işläp gazanç edip töleýär şol. O ondan beter zat bolýar. O türmede terbiýe alýan zat. Terbiýe alynmaýar. Türmede ondan ki bolýar Iranyň türmesini üç wagtynda nahar berilýär. Günortan, agşam, irden üç gezek nahar berilýär. Ondan soň top oýnajakmy, woleýbol oýnajakmy ýörite öz haýýat ho ony nemet, oňa ýagdaý döretdirler. Ýörite suwa düşjekmi, suwa düşmäne ýagdaý bar. Telewizor görjekmi, telewizor görmäne ýagdaý bar. Öýi bilen telefonly gürleşjekmi, arkaýyn öýi bilen telefonly gürleşip bilýär. Her iki hepdeden ýa bir aýdan hem rugsat berýärler gitýär Aýal bar bolsa aýal maşgalasy bilen bolmaly. Ýa aýal maşgala türmä düşen bolsa erkek adamsy bilen bolmaly. Ýa oglan uşagy bilen bolmaly. Pursat berýärler bir bir gün iki gün şoň ýanynda bolmana. Aýtjak bolýan zadym o türme zendan diýilýär. Zendan diýmek diri saklamak. Diri hökman ony urup ýa ýenjip ýa dürli keselçiliklere duçar etmek däl. Men näme üçin men bilmeýän. Men özüme şahsy sorag bolýar. Birleşen halkara guramasy näme işläp ýör? Näme gözüni ýumup ýör? Ženew. Ženewa. Ýa adam hukuklary gorap ýören bu giden ýuristler, bu neme, neme, halkara sudy nirä seredip ýör? Hemme zat pula bagly boldumy? Pul bilen satyn alýarlar bular. Ýa garaýyşlary, pikirleri başgamy, ýa şolar ýazylmaýarmy, edilmeýärmi? Adam bir ýaşaýyşda, durmuşda-da aýtjak bolýan zady öz hukugyny gorajak bolmaly. Dürli-dürli adam hukuklary bar. Indi Birleşen Halkara Guramasy diýsek, OBSE diýsek, Ittihadiýe Urupa, ondan soň neme adam adam hukuklary bar, başga türmeden ýörite neme edip ýörenler, iş salşyp ýörenler bar indi biziň zatymyzda, saýtlarymyzda, weblarymyzda biziň diýýämiz umuman aýtýan dürli dillerde zatlarda. O tarap bilen adamlar öz hukugyny özleri gorap bilmeli, goramaly. Hökmän şo däl, birine para berip ýa birine neme edip başga ýagdaýda döwlet laýyk dälmi, ol kime zyýan ýetirýär? Indi men bir zat mysal aýdaýyn, şu taýda ýadyma düşüp durka, Mýanmar diýip ýaňky bolan ýagdaý boldy, Bangladeşiň goňşusy. Musulman musulman ýurt. Bir garyp ýurt özi. O pahyrlar musulmanlar zatlar, o waýenliler zatlar, içindäki adamlar zatlar dürli ýagdaýda döwlet zatdan o birinji adamlar gyryldy. Şol adamlar ýarysy gaçyp baryp oglan uşagy hendesini ýa oglan uşagyny goýup birinjekleri Bangladeşe gaçyp bardylar. A yzy netijesi näme boldy? Diňe şu biz şony günäleýäs şo bolan ýagdaýy palan pimzan diýip otyr Birleşen Halklar Guramasy. Näme günänelemek nämä gerek ýa ony gollamak nämä gerek? Ýa ony garşysyna gitmek nämä gerek? Ony öwüne geç şony öwünden öwüne geçmeli. Täze aýtjak bolýan zadym käbir ýagdaýlar bar. Ad şo ýurduň adamlaryny zatlaryny bulaşdyrýarlar. Bolsa o ýurduň adamlaram sakçylary ýa çopanlary diýeli ýa howpsuzlyk komiteti diýeli ýa içeri işler ministrligi diýeli ol käbir adamlaň öwüne geçýär aý şu zady propaganda etýär ýa şu zatlaň palan iş etýär şeýdip urýar tutulýar urulýar ýenjilýär türmä basylýar öldürilýär ýa şoň ýagdaýlar. O kime zyýan ýetýär ýene? Ýene şo halkyň öz adamyna zyýan ýetýär. Ýene gel bir ýene bir mysal aýdaýyn. Sowet Soýuzy baka 1978-de 79-njy ýylda ors Sowet Soýuzynyň goşuny Owganystana girdi. Owganystana köp zyýanlar çekdi. Birinjik ýaş oglanlar gitdi. Ýurduna barman, baryp bilmediler, birinjikler öldüler, ýitdiler, dürli-dürli ýagdaýlar. On ýyldan soň çykybam gaýtdy. Ondan soň gözüň ödeýine Amerika girdi. Şurada galan-gaçan dogan-garyndaş hossar bar ýalak bolup. Olaň ady Owganystana kömek etjek ýalak bolup. Onsoň bu dargadyp başlady. Oň içinden talybanlary döretdiler, DAIŞ-leri döretdiler. Indi şulara-da men size aýdaýyn, kim zyýan çekdi? Sowet Soýuzy döwründe Sowet Soýuzynyň halky zyýan çekdi. Näme birinji sallatly öldi. Nähili matba bolsa bu matba nähili öý gurartdylar, jaýly bolartdylar, maşynly bolartdylar, gelinli bolartdylar, çagaly bolartdylar şo nesiller. Içeride-de bolsa içerde Owganystanyň adamlary zyýan çekdi. Bir tarapdan bolsa Amerika çozup girdimi, Amerika-da şon ýaly birinji sallatlaryny elden berdi. Birinji sallat olar-da zyýan çekdi, ene-atasy şon ýaly aglap gaýtdy, gözleri ýaşyň ýerine gan akdy. Täjik ýene kim zyýan çekýär? Ýene zyýan çekýän halk diýjek bolýar. Il-gün diýjek bolýar. Döwlet-ä etjegini edip ýör. Aý, etjegini edip ýör diýýänem muň dürsi manysy bar. Bir syýasat diýjek bolýan, syýasy oýlar diýjek bolýan. Syýasy oýlara başlasaň girmäň diýjek bolýan, çekiliň diýjek bolýan. Araňyzy açyň diýjek bolýan. Syýasy oýlar üçin aýtmany köp zatlarym bar, bolýan ýagdaýlar dünýede, ýa başymdan geçen zatlary, ýa ýaňky bolan ýagdaý ýaňky Sowet Soýuz döwrüniň içinde, daşynda bolan ýagdaýlar, Türk Owganystanda bolan ýagdaý, Iranda bolan ýagdaý, Yrakda bolan ýagdaý, Siriýada bolup ýören ýagdaýlar. Ony Yrakdaky käbir türkmenler zatlary Türkiýe bir gün bir söz aýdardy Erdogan. Şeýle şeýle Siriýadaky türkmenler gollamaly palan etmeli pimizan diýip. Bir söz ýöne söz aýdyp goýberýär. O dili özüniňki oň. Emma halk o taýda türkmen halky horlanýar. Şoň üçin hem türkmen halky şu Siriýadaky türkmen doganlarymyz öňräjik Paltapda çykyş edýärdi. Şeýle şeýle bizi Türkiýe adam hasabyna döwranak. Biz geldigem jaýsyz gezip ýörüs, hor gezip ýörüs, niräk barjagymyzy bilemizok, şuny ýaly öý ýurdumyza-da baryp bilemizok, niräk ýüz tutaydyk biz şuny ýaly awara bolup ýörüs diýip. Indi näme boldy? Ýöne şu halk horlandy. Ýa-da biz indi geçen ýagdaýymyz bar, türkmen sährada bolan ýagdaýlar. Kim horlandy? Biziň öz halkymyz horlandy. Kim horlady? Öz biziň öz döwletimiz horlady. O waýenniler diýýärler, ýa esger diýilýär, ýa-da dämi generallar diýilýär. Olara diňe buýrugy ýerine ýetirmeli. Buýrugy aýtmaly. Buýrugy ýerine ýetirmeseler onuň öz başyny görýärler. Indi men aýlanyp dolanyp şu zatlary aýtýan diýýän, bir aýtjak bolýan zadym ýaşaýşyňyzda, durmuşyňyzda bir tejribe gazanyň diýjek bolýan. Şeýle bir her bir zady kabul etmäýliň diýjek bolýan. O manyda aýtýan. Men size doganlyk höküminde aýtýan. Men sizden bir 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 manat ýa bir dollar talap edemak, ýa-da däm size çakylyk hat düzeldeýin, ýa palan iş edeýin, ýa wiza düzeldeýin, ýa palan etdik däm, ony hem edemak ýa etjegem däl. Oka meniň ganymda ýok. Bolubam bilmeýär. Ýöne men käde bir käde bir käbir kanunlar zatlar bar, käbir ýagdaýlar bar, öz-özüm özüm käbir ýagdaýda goramaly bolýan. Şonuň üçin hem kanun esasynda öňçe öňçe adam bilen gürleşýän, diňlemese dürli guramalara ýüz tutýan, onundaky bütin dünýä, bütin dünýä žurnalistleri bar. Gawy edip aýaga galdyryp bilýän, sesimi ýetirip bilýän, Birleşen Halklar Guramasy Ženewe sesimi ýetirip bilýän, OBSE sesimi ýetirip bilýän, bütin halka aýlanyp bilýän. Nämäň esasynda? Şu esasynda kameraň öňünde. Kamera köp işler bitirip bilýär. Gymmat adamlar dünýe kamera bagly. Käbir zatlar dogry, diňe kitaplarda ýazylgy, käbir kitaplary okamany halamaýanlar. Ýa käbir adamlaň aňy düşünjesi gözünde göz bilen nämäni görýän bolsa şony kabul etýärler. Käbir adamlaň aňy düşünjesi gulagynda gulagyň näme eşitse şony kabul etýärler. Käbir adamlaň aňy düşünjesi aňynda hä tejribesini alypdyr tejribämi bilipdir hä şeýle şeýle diýip bir bir oýunlar bar diýip oýun diýip neme etip düşünýärler. Syýasy oýunlar zatlar gowy neme etýärler. Açyklaşdyrýarlar. Ýa-da käbir adamlaryň ýüreginde, ýüregi sada, göwni açyk, näme diýseler, näme etseler şo zady kabul edilýär. Aýtjak bolýan zadym, ýaşaýyşda, durmuşda şu ylym alýaňyz, bilim alýaňyz, okuýaňyz, ýokary ýokary okuw jaýlarda zatlarda gapdalyndan şuny ýaly tejribeleri alyň. Nähili bolup dämi biz ine şu ýurtda gezip ýörüs. Indi men mysal üçin Kanadada men gezip ýörün ýa ýaşap ýörün şu taýda, şu taýyň raýaty, graždanlygy bar, Iranyň graždanlygy bar. Men şu taýyň käbir ýagdaýlaryny eýýäm göz astyna alýan, öwrenmeli bolýan hökmän. Iňlis dilini hökmän öwrenmeli bolýan, fransuz dili ikinji dil, resmi dil bärde ony öwrenmeli hökmän. I hökmän diýen zadym diýýär-de, ýöne öwrenseň zyýany ýok. Her bir dili öwrenseň bir adam bolýaň sen. Ondan soň kada-kanuny öwrenmeli. Ondan soň bilen hökmän medeniýetini öwrenmeli. Nähili ýagdaýlarda, mysal üçin, neme biri aýtýar-da, men diýýär, arza ýazdym palan ýerik diýýär, iş üçin, iş tapmak üçin diýýär, jogap gelenok, palan edenok diýýär. Men aýtýan, bir ýerik ýazma, on ýerik ýaz arzaňy diýýän. Birine biri ahyrda tapylar diýýän. Ýa-da şol ýaly ýaňky ýurda girjek bolsaň ýa ýurtdan çykjak bolsaň dürli-dürli dürli ýagdaýlar bar. Hökman bir ýagdaý bolmaýar diýip oturmaly däl. Başga ýagdaý bardyr. Başga ýurt, daşary ýurduň içinde ýag çykyp o ýurtlarda edip bolýandyr şo işleri. A ineliki Türkiýede ýaşap ýöňüz men görüp otyryn, zat edip otyryn. Bir gynanasakda näme etmeli? Käbir ýagdaýlar iliň gap-çanaklaryny ýuwup ýöňüz, jaýyny arassalap ýöňüz ýa-da däm magazin işläp ýöňüz, size istirahat edýän zada ýok. Olam bir. Gelejekde-de pensiýa-da ýok. Iki. Onda Birleşen Halkara Guramasy sizden gollanok. Resmi o ýagdaýda-da dälem. Aýtjak bolýan zadym Birleşen Halkara Guramasy sen bosgun bolsaň, tawaçak iş bosgun ýa näme bosgun bolsaň sen eýeçilik etmeli. Ol hökmän size kada kanun boýunça dämi öz puluny berip otyr. Oňa Birleşen Halkara Guramasyndan Ýewropadan gitýän pullar Türkiýä az pul däl. Ençeme pul gitýär. Şo emigrantlar bosgunlara bermeli. Eger şo bosgunlara berilmese, zaýa edilmese, şo bosgunlar, ýaňky görşüňiz ýaly Bosniýada boldy, ýa başga ýurtlara urdular, sime serhede urdular. Greksiýanyň üsti bilen, ýaňky goňşy ýurt, Türkiýäniň goňşy ýurdy bilen Ýewropa girdiler. Ýewropa ýurdy giripden birinjiklerden bosgun bolmaly boldy, mejbur bolup. Eger şo bosgunlar, şo ýurtdaky adamlar bu ýurtlara gelse, bu ýurtlar näme iş etmeli? Hökmän iş bilen üpjün etmeli. Iş bilen üpjün edip bilenakmy? Hökmän şol iýmit bilen şolary üpjün etmeli. Aýlyk-pulluklaryny berip oturmaly, ýaşamagy üçin kireýini berip oturmaly. Öz hukuklary, öz kada-kanunlaryna bar. Umuman bu aýtýan zadym siz öwrenmeli diýjek bolýan. Menem men bilýän diýemok. Menem öwrenmeli, menem bilmeli köp zatlary. Bilsek gowy bolar. Men aýtjak bolýan zadym şu taýda aň-düşünjäni ösdürmeli diýjek bolýan. Diňe bir neme öwredilýän zady öwrenip, ondan soňam ýaňky diňe baha üçin ýa gaty kagyz diplom üçin däl, ýa-da pasport üçin däl. Durmuşda köp zatlary öwrenmeli biz ozem öwretmeli. Oglanlaň biri habarlaşýar, Bagşyla diýýär, Towakgulja aga diýýär. Şeýle boş wagtymyz näme iş etsek bolar diýýär. Boş wagtyň etmeli işleri köp, eliňden gelýärmi? Söwda işini et, oky, kitaphana git, başga zatlary öwren, şu ýaňky dillerini öwren, kada-kanunlaryny öwren, medeniýetlerini öwren. Ozem biziň belli-belli ýazyjylarymyz bar, alymlarymyz bar. Berdi ýaňky men goýdum Berdi Kerbabaýew ýaňy goýdum feýsbukymda Hydyr Derýaýew bar ondan soň Seýitnazar Seýdiýew bar köp köp biziň ýazyjylarymyz alymlarymyz bilimlimiz bar biz şolary ile güne tanytmaly Olar biz eger tanytmasak onda kim tanytjak olary? Olar ýeri şeýtdämi ol kitabyň kitaphanaňyzda kitapçaňyzda şahsy kitaphanaňyzda goýaňyz şeýtseň gum gum deger durarda. Olar-da şeýdip ýatdan çykyp gider. Etmeli işlerimiz köp. Ylmy tarapdan, bilim tarapdan, okuw tarapdan, ýaşaýyş tarapdan, durmuş tarapdan. Dogry biz iş tarapdan ýurtda zatda kynçylyk çekýäs. Näl çykmany ýagdaýy bilemzok, näme etmelidigini bilemzok. Internet ýagdaýy gyn. Hemme zat aňsat bolar. Internet ýagdaýam sebäbi bar kynlygy. Bu gözüňe döni amerikan radiosy gözüňe döni degip aýtýan. Indi diňleýänam ýok, ýöne däm şolar ýa-da ýutubdan zatdan şu Türkmenistan ata watanymyzda ýa-da başga ýurtlarda SSR öňem bar şu garşysyna propaganda etýärler. Şolaň kemçilik zatlaryny aýtýarlar. Aý palan edipdir, pimzan edipdir zatdyr. Şon bir näme üçin bolýan ýagdaýlary bir käbir zatlaryny şolara ýol görkezemzok. Ýa kömek edeňizak şol ýa-da ýa-da näme indiki işsiz gezip ýören ýa öýsüz gezip ýören ýa-da ýurtsyz gezip ýören köpeldi ýa köpelýär bütin dünýe boýunça. A näme üçin siz syýasy bolsaňyz ony ýaly kömek edeňizak şolara bir ýardam edeňizak bir şu ýurtlara geler ýalyk. Bir özlerini tutar ýaly oda-da bir adam adamyň tohumy. Öz tohum diýjiň öz dogan garyndaşyň öz watandaşyň öz ildeşiň goňşyň ildeşi goňşyň ogul gyzy. Ýetip bolýan zatlar köp-ä. Hökman hemme zat pula bagly däl-ä. Geliň şon ýaly ýagdaýda gowy pikirler alşaýlyň, gowy pikirler aýdaýlyň. Bagyşlaň, men her gezek bir meseläni gozgaýan, başga meseläň üstüne geçip gidýän. Sebäbi aýtma diýmeli zatlarym köp. Ýöne durup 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 hem şo meseläniň üstüne her gezek geçeýin diýsem, mysal üçin on bäş minut ýa 20 minut siziň wagtyňyzy alaýyn diýsem, ondan köpräk alýan. Bir görýän weli kä ýagdaýda bir sagadam bolapdyr ýa bir sagatdan hem geçäpdir. Emma meň pikirim bilen alalaşmaýan bolsaňyz, özüňiz biliň, öz ýagdaýyňyzy biliň. Aýtjak bolýan zadym men men ýörite biz bir zat üçin men wagtymy goýamak-da, men gelejek üçin hem etýän. Ýene bäş ýyldan, on ýyldan, on bäş ýyldan nesip etse, ýaşaýyş, durmuş diýseň gowulaşyp gider, başga zatlar bolup gider. Aýtman diýmän zadym köp. Umuman nirde bolsaňyz janyň sag bolsun, başyň dik bolsun, şuny ýaly güler gyzlar ýalak bolup mydam gülüp geziň. Janyň sag bol, başyňyz dik bol, ýagşy niýetde bolaýlyň. Gör, men bu buýsanýanym, guwanýanym şuny ýaly toýlara, tomaşalara mydam gapyňyzda toý bolsun, toý diýip bereýliň, toýuňyza baraýlyň, toýda duşaýlyň, eneňize, ataňyza, dogan-garyndaşyňyza nirde bolýan bolsaňyz salam aýdyň, ýalkymly salam. Näme iş derdiňiz bolsa, elinden geljek zat bolsa bir köp söz baş üstüne. Mesiň, men siziň näme diýeýin diýsem, hossaryňyz, doganyňyz, garyndaşyňyz nähili şon ýaly pikiriňiz, garaýşyňyz bar bolsa şol. Ata Watanymyza guwanýan, buýsanýanam, türkmen sährama guwanýan, nirede türkmenler ýaşaýan bolsa şoňa guwanýan, buýsanýanam. Hudaýa şükür, müňde bir şükür, Türkmenistanyň baýdagy dürli ýurtlarda, konsulstwolarda, ilçihanalarda parlap ýör. Diýseň guwanýan, buýsanýan. Ozaldan arzuwym şeýle. Indi arzuwlaň birem hasyl boldy. Nirde bolsaňyz başyň dik bolsun, janyň sag bolsun, arzuwlaňyz hasyl bolsun. Häzir men hoşlaşýan siz bilen.